Hormatly adamlar, men Kuat Kapur. Bu görýän videomuz Vietnam döwleti. Siz Vietnam döwletini okumak, işlemek ýa-da turist bolmak isleýäňizmi? Onu şu videonun doğrulugyna görüň. Size şeyle göderlikleri, şeyle owadanlıkları görmek için yardım edip bilecek Work and Travel'ı size rekomendasiya edip bilecek mehmanlar. Work and Travel'ın yerine yetiren işi has takibi şu videomda aytmak isteyen zadım Vietnam döwletine turist bolmak. Vietnam döwletine turist vizany almak boýunça yardım etdiler. Şeyle de Vietnam döwletine işlemek. Vietnam döwletine turist bolmak için siz diňe Work and Travel ýüztýäňiz bar bolar. Alym meseleleri Work and Travel modelleri. Häzir men aşağıda Work and Travel'ın Instagram sahypasyny, TikTok sahypasyny, imosyny şeýle de türkmen nomlaryny size aşağıda görkezýän. Habarlaşyň, ören önemli we amatly Work and Travel bilen şeýle gözellik barsyna.